Hemangda salam, mehribanlıq. Ne bilýäňiz hemmäň sanaýaňyz men joram Cemal. Ödüm aklymda ýomut geldi. Ýöne gelip bolmam, şular ýaly. Örtünmedi-de ýalygyny. Indi şunça ýyl geçdi. Şu iki çağısı var. Ödüm mektep okuwçy çağlary ýöneden saňam şey dip owadan mol goňşymadan toýunna. Goňşymadan toýunna ne şey dip ýomut ýaşmaklar. Tüz yerine getirip beysin ama yani. Naha biz studiyalyk häzir girmäkäm size istoriýada enidim. Hatice atly owadan gydymyza ene bir durmuş ýoluna rawany bolan gydymyza ejesinden gydyna wesiýet aýdym ýazdyk, döretdik. Ýürüti haýyşdy boýunça, buýurmasy boýunça. Şol aýdym taýyn bolupdyr, şonu dinlemäne geldim. Size de häzir bölecik dinlederin, ondan öň maňa dastavka geldi. Emmäňde salam mehribanlarym, sagmança oturýarsyňyzmy? Mehribanlarym, siz bilen bir gün kan aktivni bolup story paylaşıp bilmedim, story goýup bilmedim. Sebäbi welaýat aralykdaky toýlarym bilen ýadawçylyk boldy, başagaýçylyk boldy. Şol sebäpden anhasida şu storyany ýazýan, storyany ýazmamyň sebäbim ertir ýa-da ondan soňky gün size bombeşik täzelegim ýetip gelýän hakda aýdasym gelýär. Klivini arçdyjaly, sazy karwelaky, nesip bolsa gownaňda ýarajak aýdym bolar diýip umyt edýän.